Ahmet akşamam geçecektimler Döwranyň kinosyny görüp bilýärmi şunu? Saat dünýämde saat oynayan men oynayan. Dur. Aydım aytsa qodan şey diýsene. Saat dünýämde saat oynayan men oynayan. Saat dünýämde ýaynayan men ýaynayan. Ýok, men aýdymçy däle. Men ulanymda baram. Döwran bilýärmi o kinoda zatda çykkan. Döwran klassdaşymyzmy? Ýok. Kuşlar zatla awran. Şolar men kim awlasa? Men şolary ok bilen ýay bilen atjak. Sen ulandy näme boljak? Van Damme alwarjak vertuş gerekçe. Spaka daşşak. Bu maşyn sesi istilli. Ya demelli eken. Ýörani. Ýör. Ahmetcan. Däde geldinmi? Salam Aleyküm. alaykum. Alamrat assalamu alaykum. Aleykümselam Süleymancan. Gowmy ýagdaýlaňar. Hey Ahmetcan, bu gedegem teň diýeni ýatdan çykdy da. Bir şeylem däde. Aýam köýlem şey diýdiň-de. Ay. İşin kana diýmersiň. Bolýa. Ahmetcan degişýän. Degişýän la oğlum. Getirdimmi Bu gedek däde? getirdim. Özüm täze kinosy, Universal Soldat, Van Damme'ň täze kinosy. Sağ ol däde. Ýöne bir şert bilen. Edir şunna qiyalyk vertuşka depmän öwrenmeli ikiňidem, bolýarmy? Bolýa. Däde. Onuň näme etmeli? Spaka daşmaly. Şipaka daşmaly. Şunu gowy öwrenseňiz, nesip bolsa karate ýeşegem alyp berjek, sport daly da tapsyrjak, bolýarmy? Bolýa däde. Al onu. Baram gylçmat bilen qaqşy qyýlary bamyň çağırsyran. Ýör. Ýerine atlar ba. Bolýa. Han düşürstürňän şunu atlary. Döwlet hey, salam alaykum. Wa aleykümselam. Armada ho ağam. Salam alaykum. Wa aleykümselam. Ay tu. Ene oğlum, at çapçak. Berekellah. Gün sen ýanyňa ýolandım, daňatandan. Ay sağ ola. Waq ola gowzat görün ýönemen gaty işille elime degmez. Men sana öňgelliydime, öňgelmediň. İşim diýdiň, ey diýdiň. Şoň üçin enne özüme derek oğluma kellim. Oğlum etdi. Ha. Gayrat et ýek oğlumma. Çağalykdan ardywy at çapmak. Tu ölüme. At nämedir ogul? At Murat'tır. Oho, berekellah. Dogumluca. Owa, qaqasy wada. Yer bolýa boş goýbermäň. Boýnalaryň. Gayrat et. Ýöne elim işden boş wagty. Bolýarmy? Ay ömürjüň bolsun döwlet hey. Bolýa. Ali. Gerçekten akşam açın elinde telefon getir. Bir selam gözüm diýjaksyn, bolýarmy? Koýurum berde. Nedir? Eneňe dölet çay iç. Bolýar? Ber Ayhan. Ber. Ertirem oku. İrek et, bolýarmy? Ha, kalkın mı? Cemcan, salam aleyküm. Qowmy ýagdaýlaňyz? Bana, geldin mi? Oo. Cemcan, taňa gow habar mamma. Neyme haber? Häzir men size aýtaýyn. Al oğlum. Kızgınçık çay vereyim sana. Cemcan, taňa dönüň. Erti gidip akşam eliyanda bağla. Üyüme mihman bolduga atın. Cemcan, täzir diýen maýdaýynmy? Bak bağla. Sen öz tağlığın, canın tağlığı men için ın gol tedir. Şu bağla. Çağılan arasında başın tık bolsun bağla. Cemcan, Ha? ýa täzir maýdaýynmy? Ay bana. Hemme dokumentler düzeltdim. Nesip bolsa bilecek käre bar. Sağ ol oğlum. Sağ ol bağla. Kakın ardı öden gardına sen getirdin bağla. Tanrı arkasın. Çağa çıplama bu. Ömrün uzak bolsun oğlum. Şu çağa çıplan arasında, şu ocağımda elmi dama başın dik bolsun bana. Haydi Muhammedcan.
Tölemi qaqaydymyň ýerine düşüpdir. Şowly bolsun. Sağ ol. Türkmen toy bayramlamydyň bede bolsun. Hemme qaqalara begener oglum. Muman Sungut oglum halkynkydyr. Halkymyza hyzmat edeli. Elme dama besperli bol. Şonnu halk seni hasam gollaram gowum görür. Nesip bolsun. Günün nurun dünya paylaşıyali Yaxşılıkta mıdam görülle qaqa Bergen öğütlerin niyetin pelin Bize durmuş yolu yürülgü qaqa Qaqa Dünya gelmemize sebepkar qaqa Qaqa Minnettar bolmağıma sebepken qaqa Kimseler qaqa diyer derde ya papa Ata bolmak nesip etsin qaqamız baqa Başın belent bolsun canın sağ olsun Dağlarda kısarsma kayalar yali Dünya dursa sen dur mehriban qaqa Biz mıdama sana dayanar yali Qaqa Dünya gelmemize sebepkar qaqa Qaqa Minnettar bolmağıma sebepken qaqa Kimseler qaqa diyer derde ya papa Ata bolmak nesip etsin qaqamız baqa Qaqa adyňy dağları deňäýmesin Arkanda bar tam dertleri ýeňäýmesin Agry kazansam bana degen ýaňasyn Büdürse aýakdan meni tutur ýaňasyn Ýanada geçirecek begende bar wagty Haqqy bol düşünersiň size gelene wagty Näli qaqa bolmaly sizden öwrendim Mydam diňläp sözüňi şuna geldim Qaqa Dünya gelmemize sebepkar qaqa Qaqa Minnettar bolmağıma sebepken qaqa Kimseler qaqa diyer derde ya papa Ata bolmak nesip etsin qaqamız baqa Qaqa Dünya gelmemize sebepkar qaqa Qaqa Minnettar bolmağıma sebepken qaqa Kimseler qaqa diyer derde ya papa Ata bolmak nesip etsin qaqamız baqa